On üçlenji rese dini dessanlardan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu geceki dini dessanımız Hazreti Ali radıyallahu anh hakkında. Sahabalara radıyallahu anhu diýilýär. Näme diýip manasy şi Allah razy boldy şondan diýip aýtdygy. E zenana bolanda razyýallahu anha diýilýär, zamiri üýtgeýär-de, ýene Allah şondan razy boldy diýip aýtdygy. Sahabala Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň ýaranlary bir ynsanlar ike, ýagny imtihany pes berip, Allah teberek we taala şolardan şu dünýede razylygyny elam edipdir. Ozan bulaň dini dessanlaryny näme üçin eşitmeli bolýar, näme üçin okymaly bolýar? Çün Allah teberek we taala şu aýatyň ahyrragynda Wellezine ttebe'uhum bi ihsan diýipdir. Şu sahabalaň yzyna gawulyk bilen düşen adam Allah taala olardan-da razy boljaklygyny aýdypdyr. Wes-sabiqunel awwalune minel muhajirine vel ansar wellezine ttebe'uhum bi ihsan radiyallahu anhum we radu anh. Allah olardan razy, olar hem Allahdan razy diýen. Şijere bir magamly adamlar. Odam adamzat öz adamçylygynda kamyl boljak bolsa, adamzat öz adamçylygynda, ynsanyýetinde bir ýola gitjek bolsa, hetmin şo ýoly gidenleň yzyna gitmeli bolýar. Sen şu wagtam biri mekaniki öwrenjek bolsa, hetmin şu mekanikini öwrenen adamyň ýanynda bir muddat bolmaly bolýar ta ussa bolsun. Şeýle dälmi? Sen şoňa meňzeş barha bir bennaýy öwrenjek bolsa, hetmin şu bennaýy öwrenen adamyň ýanynda bolup ussa bolmaly bolýar. Hemin töli özi suralla bir ussa boljak bolsa, galabaja öýi egri-mugry çykarjak bilýäňmi? Şu suratynda adamçylyk-da şeýle. Adamçylyk deger adamyň adamçylygy, ynsanyýeti, ahlagy, kerdary, goftary, reftary, agydasy, imany, haýsy bir zat dogrulanjak bolsa, şol adam adamlaň üstünden dogrulanýar. Adam adam dogrulaýar, Indi ussa bolsa, ussa adam nä, ussa adam dogrulaýar. Mekannik adam bolsa, mekannik adam dogrulaýar. Şatyr adam bolsa, şatyr adam dogrulaýar. Neçjar adam bolsa, neçjar adam dogrulaýar. Eý, şu suratynda hudaýlykly adam-da näme etýär? Hudaýlykly adam dogrulaýar. Onuň şu taýdan ki, Hudaý tebarek we teala Kuranda Wellezine ttebe'uhum bi ihsan şo sahabalaryň yzyna düşen, gawulyk bilen düşen adam Allah şolardan razy diýipdir dämi? Şu taýdan sahabalaryň dessanlary Bize beter möhüm zat ýene. Hatda Allah tebarek we teala Kuranda Fe in amenu bimisli ma amantum. Eger iman getirseler şu başdaky adamlar siziň iman getirişiňiz ýaly, ýagny sahabalaryň hyýalak diýipdir-de, fekad ihtedew, şol dogry hedaýatda diýýär. O zaman şu taýdan sahabalaryň dassanlaryny köpden köp okymaklyk gerek. We oglanjyklarymyza hem şony aýdyp bermeklik gerek. Ta ki biziň oglanlarymyz Hazreti Halydy, Hazreti Omary, Hazreti Ebu Hureýrany we şoňa başdaky ulakan sahabalary näme etsin özüne olgu tutsun. Şol ahlagy şondan öwrensin diýen. Şo suratyndan. Şu taýdan beter ýani möhüm dersiň biri. Indi bu taýda Hazreti Ali radıyallahu anhu bir Ebu Talybyň oglangyşyny kämişdi. Ebu Talybyň oglangyşyny käm bolup beter bir aňrybaş baý adamda dämişdik. Şu taýdan oglangyşygy beýläk şeýläk biriniň öýüne hytmat etjek bolsa iberarmyşdyk. Ez jümle Hazreti Ali radıyallahu anhu şuny Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň öýüne hytmata gelipdir diýe. Ýani ýumruk ýalyk oglan, 7 ýaş, 8 ýaşyndaky oglan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öýüne hytmat edip gelipýär, täze pygamberçilige-de ýeten wagtynda. Şonda Hazreti Ali radıyallahu anhu Pygamber Hudaý sallam ýanyna barýar. Awal girip çykyp ýören öýi. Barsa görse Hazreti Nebi Hudaý aleyhisselam bilen Hazreti Bibi Hatija namaz okyp dur diýýär. Bir hin görmedik zat, göň galýarlar, ruku etýärler, secde etýärler. Äwwelimar görüp duran zady. Bir geň zat da. Sen şu adamany ýaňky bäzem malahym bir sahneleri feza mejazi sen görýärsiň-da, Garypda bir musulman namaz okyp dur. Onsoň gapdaldan filmler dady edip, zat edip, jan Hudaý bu näme diýýär, kimiň öňünden gidýär, näce bolýan hany, o elde başa bolup geldi. Heniz gören zatlary da bilýäň. O da indi şoňa meňzeş diýen ýalak, heniz o syra ybadat görmäpdir. Hazreti Radiyallahu anh oglan şu botlary görüpdir. Botlaryň öňünde ruku etýärler, sejde etýärler, şoňa ýapyşýarlar, şoňa ýalbarýarlar. Indi bu zat iki adam du. Özi şoň öýünde ýaşap gezipýär, ruku etýär, sejde etýär, öýde hiç zat ýok. O hem şonda Pygamber şoň gör, bolup durşuny görüp, namazdan soram, Ýa Muhammed, bu näme diýdi diýýär. Aleýhissalatu wessalam. Pygamber aýtdy diýýär, şu şu Allanyň dini diýdi. Ki Allah tebarek we şu dini özüne intihap edigini, pygamberler-de şonuň üçin iberildi, men seni şu dine dawat berýän diýip. Ki ol Allah bi bar, ýegana, bimesal zat Hudaý bar, Halyk bar, Malyk bar, şoňa garşy dawat berýän, oň hiç bir şeriki-de ýok diýip. Şo müşrikane Mekge Allah Tagala şerik gaýyl bolarlar müşrikler. We men seni şoňa dawat berýän, ki sen şony ybadat etmeli, ondan soramda Lata Uzza diýip başga but berseň ulakan butlar bar, olary-da terk etmeli diýip. We imanyň özi iki bölek. La ilaha illallah bar. Gujaklap garşy almaly ýeri bar. Şeýle dälmi? Ýumruklap daşyndan sowmaly ýeri-de bar. Awwal başdan la ilaha bar. Bir gylyç şeý. Öňünçä kesýäň, kesmeli ýerini, soňram dolap alýarsyň. Lä ilähä kesýärsiň. Illallah diýip-de ýapyşýarsyň. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu dawatynda awwal başdan Allah Tagalaň ybadatyny tabşyrýar. Diňe şu Allaň ybadatyny etmelidigini aýdýar. Şoň hiç bir şeriki-de ýok. O tarapdan Lata, Uzza Allahdan başga ybadat etýärler bar. Olaryň-da ybadatyny küllen terk etmeli diýip aýtdy. Şu günki günde şeýle. Şu günki günde eger biz Hudaýa görä boljak bolsak, Hudaýy razy etjek bolsak, Hudaýyň dinine görä boljak bolsak, biz hetmin Hudaýa ters bolup duranlardan sowulmaly bolýarys. Kenara çekilmeli bolýarys. Ýoluň aýry etmeli bolýarsyň, toýuň aýry etmeli bolýarsyň, ýasyň aýry etmeli bolýarsyň, egin-başyň aýry etmeli bolýarsyň, haýsy bir oturyş-turşuny näme etmeli bolýarsyň? Aýry etmeli bolýarsyň, eger Allany razy etjek bolsak. Hazreti radiyallahu anhu Om diýýär, men diýýär, aýtdym diýýär, bi seň aýtýan zadyň şu wagtça meň eşiden zadym däl diýipdir. Ýumruk ýaly oglan ýene akylly, akylly diýen ýalak. Men şu aýdyp duran zadyň hemi eşiden zadym däl. We diýdi diýýär, men hiç bir zadyň hakynda teslim tutmaýan, meger dädem bilen maslahatlaşanam diýipdir. Men dädem bilen seň hakynda şu diniň hakynda kabul edeýin etmäýinmi maslahatlaşjak diýipdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu abaýyl däweti Abaýyl däweti bolanda, o wagt penhani dawatmyşdyk. Pygamberimiz oňa diýdi, Eý, Aly diýdi, ýa, inädekem sen kabul etmeseň etme, ýöne diýdi, şuny hiç kimiň ýanynda aýtma diýdi. Ýagny Abu Talyba-da aýtma diýen ýaly. Ha, başga bir adama aýtma. Ýagny muny beýle şeýle çaşyrma, şuny basyrgyly ýatan zatmyşdyk, o wagt hewren duşmanlygyň bir güýç wagtymyşdyk. Oňa Hazreti razyýallahu anhu şondan diýýär, şo gijäni şo ýagdaýda geçiripdi, ertir Daň atmazdan öňçe Allah tebarek we taala musulman bolmaklyk şowgy şoň ýüregine oklap-da, ertir bilen ne gelip diýýär, Ýa Muhammet, ýa Resulallah, sen düýn maňa näme aýtdyň diýip aýtdy diýýär. Onda şeýle-şeýle meň aýdan gürrüňim şi, kesen gel, şyňa şaýatçylyk ber, ki Allahdan başga laýyga ybadat ýok, Allah taala ýegana, bihemta zat, we şeýle-şeýle sen Lata Uzzaňa näme etmeli, küllen kofr etmeli diýip. We şonluk bilen Hezreti razyýallahu anhu musulman boldy diýýär, ýöne Şol duşmanlaryň gorkusyndan o-da musulmançylygyny diýip basyryp saklady diýýär. Bäzi rowaýatlarda gelipdir. Hazreti razyýallahu anh şonda diýip Pygamber sallallahu diýdi, şeýle şeýle men dädem bilen maslahatlaşjak, Ebu Talib bilen maslahatlaşjak, onsoň iman getirjek diýip aýtdy diýýär-de. Om ertir gelende men iman getirmäne geldim diýdi diýýär. O zaman ondan pygamber soran şekilli aleyhissalatu vesselam, nätdiň sen dädeň bilen maslahatlaşdyňmy? Onda men oýlandym diýipdir Hazreti Ali radiyallahu anh. Men oýlandym, näme oýlandym? Men atam, bagyşla, Allah Tagala meni dünýä getirjek bolanda, atam bilen maslahatlaşmapdyr. Men indi şoň ybadat etmeklige atam bilen maslahatlaşakýa diýipdir diýýär-de. Geň bir kepde bilýäňmi? Bir geň kep aýdypdyr. Çyndan-da şeýle. Şu Allah tebarek we taala bizi ýaratmaklykda biziň enemiz bilen atamyz maslahatlaşan zady ýok. Allah taala ýaratypdyr. Bu günki günde eger ene-atamyzyň aýtýan zady Hudaý bilen pygamber ters bolsa, Olar bilen maslahatlaşyp, olaryň göwnüni görmeli diýen gürrüň. Elbetde, bir zat bar. Ene-ataň sylagyny, hormatyny hetmin saklamaklyk gerek ýaly. Habbe Ýogarany rahimehullah taala diýýär, bir gün Hezreti Ali radiyallahu anhu gördüm diýýär. Hezreti Ali radiyallahu anhu Kufede bolmaly galyban. Şo taýda gördüm de menberiň üstünde şeýle bir gülýär diýýär, dişleri görnüp dur diýýär. Ozam şonda diýýär, soram diýýär, özi aýtdy diýýär, näme diýip gülenligini. Men diýdi diýýär, dädemiň bir aýdan kefi ýadyma düşdi diýýär. Şoňa gülkim tutdy diýýär. Näme Onda diýýär, bir gün diýýär, men Resulullah sallallahu aleýhi we sellem bilen Wadiýe Nahla diýen ýerde diýýär, Allah taň ybadyny edip durduk diýýär. Şondan aňyrda Ebu Talyp geldi diýýär. Aý inim, näme etýärsiňiz? Oň pygamber şonda şeýle şeýle, ine men Allanyň pygamberi, gel Allaha ybadat edeýli, Allaha iman getir. Şuporym Yslamy bar, Kurany bar, kyýamaty bar, bir zady bar. Gel sen şuporym iman getir diýip aýdanda, Om o diýdi diýýär, siziň ikiňiziň etýän işi gawy zat diýdi diýýär. Ýöne maňam elimden gelmeýär, kellämi etek edip, gurugymy göň galdyryp bilen sežde etmeklik diýdi diýmek elimden geljekä diýdi diýýär. Hazreti razyýallahu anh şony görüp, şo şo ýadyna şu gülýän ha. Dädem şeý diýip aýtdy diýip, men başarjakkä kellämi etek eňip, Guburyň gögüň galdyryp balam men birine sejde etmekligi başarjakka diýip şol aýdan kefin ýadyna salypdy balam şeýle gülýämişdik diýip. Oşa suratynda Hazreti Ali radiyallahu anh käwagtda soralýar da oda awwalky iman getiren adamda kim? Heleýlerden Hazreti Hatije radiyallahu anha. Ýaşululardan kim? Hazreti Siddik radiyallahu anh. Oglanjyklardan kim? Hazreti Ali radiyallahu anh. Gulamlardan kim? Hazreti Ol ogullyk da onun häkide. Ol ogullykda o şeýle, ýöne gulamlardan kim? Belal Habeşi radiyallahu anh galyban. Şeýle awwalky musulmanlar şu suratynda aýdýar. Käwagtda ara bir tafawut barmy diýýär. Ýok beýle däl. Her haýsy öz jaýynda dogry. Ýöne oglanjyklardan ol, ýaşlylardan ol. Allah bize towfik bersin we sahabalaryň yzyna düşmeklige towfik bersin. Wassalamu aleýkum we rahmetullah.